Türkmenistan prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly prezidentlige dalaşgär Ferdar Berdimuhammedow öz e saýlaw kampaniýasynyň çägini 2-nji martda Maraw vilayatyna bardy. Onuň bu sapary sebäpde köpçülik goýun arasyçylyk we taýýarlyk çäreleriniň indi bir hepde bäri dowam edýän mahallyna gawat geldi. Azatlyk radiosynyň bu barada Maradan habar berýän habarçysynyň maglumatlaryna görä, ýurduň maliýe we ykdysadyýet pudugyny gödäwçilige diýen wiçi premier Ferdar Berdimuhammedow ýurdun saýgat 10 töwregini sebäpde Ol ruhiyet köşküne sayla uçlar bilen duşuştu. Bu duşuğa esasan yaşlılar ve büccet işgalları katnaştırıldı. Ferdarın şu gün giyişlik velayetten gitmeyene karaşlayar deyip yağdaydan havarlı çeşmemiz. 2 martta havarçimize gururun verdi. Havarçimizin sözlerine göre irden saat yette şaharın esas köçelörü bölüklüğün yapıldı. Şelide köçelörün uğruna kanun koruyucu edaraların onlarca işgalları yerleştirildi. Belli Sekmaray'ın hakimetleri Ferdar Berdi Muhammed'in saparına bir hepte veri tayarlık görüyor. Onun sevdi ilki 25-nji fevralda, sonra 28-nji fevralda gelmegine garaşlyardy. Ýöne giň gärimli köpçülükliň taýýarlyk we arastaçylyk şäherlerine garamazdan onuň garaşlyan sapary bu seneleriň ikisinde de amalaşmady. Adat bolşy ýaly munyň sebäpleri barada açaçan maglumat berilmedi. Türkmenistanyň häkimetleri we döwlet media serýeşdeleri ýurt ýol başlarynyň we resmiýetleriň şeýlede prezident saýlawlaryna daraşkärleriň ýurdun sewitlerini etjek saparlar hem de saýlawçylar bilen duşuklary barada öňünden hiç ýyly habar bermeýärler. Şol sebäpli olaryň sewitleri planlaşdyrylýar.

goýuldy. Ýollaryň gyralaryna haşalatlar arasyny. Bu arasyçylyk işlerini jemgyýet hojulyk edaralarynyň işgärleri bilen bir hatarda ýüzlerçe bütjet işgäri mejbur gatnaşdyryldy. Şeýlede 1-nji martda giýişlik şäheriniň esasy köçelerini bir näçesi ýapyldy. Milli howpsuzlyk ministrliginiň raýat geýimli işgärleri we polis işgärleri köçelerde aýlanyp ýören adamlardan gün yaşan soň öýlerine girmegi talap etdiler. Mundan başga da häkimetler dukanlaryň faýga 8-den soň işlemegini gadagan etdi. Şeýle dolar 1-nji martda Gök Bazar hem ýapdylar. Polis işgärleri ýerleri satyjylary bazardan çykmagy mejbur etdiler. Belletek şuňa meňdeş taýýarlyklar adatça prezident Berdi Muhammedowyň welaýetleri diýen saparlaryň öň ýanyna bolup geçer. Türkmenistanyň 12-nji martda geçiriljek ýygyrk saýlawlarda ýuwurdyň syýasy durmuşyny tanalmayan Fekri Dalaşgar we 40 ýaşly Serdar Berdi Muhammedow prezident güýdi pesugurny wäsläşir. Habarçylar mudy ýurtda diňe Serdar Berdi Muhammedowyň saýlaw kampaniýasynyň dowralandyrylýanyny ýöne beýleki dalaşgarlaryň saparlary we saýlawçylar bilen duşuşyklary barada tasdiq hiç kimin bilmeýänligini <gülmeye> yani Ýerli we halkara finçler ýerki prezident saýlawlaryna türkmen ýetsanyny häkimiýeti atadan ogla geçirmek finansy häsiýetlendirýärler.